Şagylaryň şahatlyklaryna şahatlyk goşup, süýüp garşylanýan şany senanyň belent dawarlary wesenýän alamatlandyran bu waganyň medeni maktatnamasy, ösüşleriň belentliklerine tarapyndan gadam urýan ýurdumyň ýeten derejesine we häzirki döwrüňlüğüne gowap derejede işlenip taýýarlany. Täze ýyl arşadynyň ışıklarynyň ýakylmagy münasibetli düdülen maktatnama şany bayramçylaryň baş gahramanlary bolan Aýaz baba bilen Garpamyň özleri maslahatyna maşany. Onda Garpamyk Aýaz baba az iqliminde möhüm orny eýleýän we sağlaşyk ösüş ýoluna düşen ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistana baryp görmek teklip etdi. Gelekde teklip oňlanyp Aýaz babanyň zadyly taýyjanyň kömegi bilen olar Türkmenistana geldiler. Olaryň ýoly ilki bilen paýtagtymyzyň gödül künjegine ýerleşýän we ösüp gelýän ýaş edenleriň dörejilik ukybyny açyp görkezmekleri üçin ähli mümkinçilikleri özüne jemleýän jahan dörejilik merkezine gönükdi. Bir ýerde olar aýratyn şatlyk şowkuny bilen meherli garşylandy. Merkezin çaýgylary bilim hemde hüner öwredýän muallimleri we çaýgylary Aýaz babadyr Garpamygy bir ýerde döredilen şertler we nesileriň dörejilik ukybyny ösdürmek ugruna anyp bolýan işlerini tanıştyrdylar. Bir ýerde ýaşajyk sungat ustaatlarynyň ýerine ýetirmegine aýdym faalaryň owady belentden ýanglandy. Bir ýerde Aýaz baba bilen Garpamyk jahan dörejilik merkezine hüner öwrenýän çaýgylaryň çeken suratlaryny synladilar. Ýaşajyk suratkeşleriň çeken suratlaryna bagtyar çaýgylaryň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistana nesiller hakynaky alada ýurdumyň ajaýyp tebigaty we çaýgylaryň nurany ardulary öz beýany tapdy. Çaýgylaryň biri öz suratyny ýaş eseleriň Aýaz babadyr Garpamyk bilen salamlaşan pursatyny şekillendirdi. Gyzjaga surat görkezip, onda öz arduwuny beýan edenini aýtdy. Bir ýerde Aýaz baba sungaty höwesli gyzjagaryň arduwyny amala aşyrmak maksady bilen oň bilen görüşdi. Soňra Aýaz baba hemde Garpamyk merkezin çaýgylaryna saýlap alan hünerini ýagşy özleşdirip, awry eýleri bolmaklaryny arzu etdiler. Çaýgylar öz gedeklerine bir ýerde gahryman arkadamyň we arkadaly gahryman serdarymyň tagallalary netijesinde çeper dörejilik bilen meşgullanmak ugruna ähli zerur şertleriň döredilenini bellidiler. Soňra Aýaz baba özüniň jadyl taýyjanyň kömegi arkaly Garpamyk çaýgylar bilen bilelikde bir ýerden gahryman arkadamyň taýsy tagallalary bilen binýat bolan tewitde akylly şeger konsepsiýasyna eýe bolan arkadaş şegerini peýda bolýar. Gaspatynyň ilkinji pursatlaryna täze şegeriň arasaçylyk we awadançylyk derejesi onuň ekologik ýagdaýy ýokary halkara görkezjilerine dogry laýyk gelýär. Aýaz baba we Garpamyk ertekleriň gahramanlary çaýgylar bilen bilelikde arkadaş şegeriniň täze açylan köpürtüne garşylandy. Arkadaş şegeriniň bedek aýratynlyklaryna täze ýyl bayramçylygyny alamatlandyrýan şekillere möhüm orun berilipdir. Munyň özi tutuş ýurdumyzda bolşaýaly arkadaş şegerini hemmeleriň söýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygyna münasip derejede dawarlandyrmak ugruna ähli zerur işleriň ýerine ýetirilýänini görkezýär. Şunyň bilen baglykda bir ýerde bayramçylyk ruhy duýuldy. Soňra bularyň ýoly taýşadyk binasyna tarap gönükdi. Arkadaş şegerine häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelýän täze şaýyolaryň we döwrewap köpürleriň açylmagy bu ýükünjekde ýol uly gatnawlaryň sağlaşygyny üpjetdi. Şunyň bilen baglykda häzirki döwürde gahryman arkadamydan başyna başlan giň meşgul özgertmeleriniň arkadaly gahryman serdarymyň parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa çylmagy netijesinde ähli ugurlarda ert uly ösüşleriň gadanalýanyny bellemek gerek. Bolsa mehriban vatanymyzda ýurdumyň sağlaşyk ösüşiniň halkymyzyň bartyar durmuşynyň berkidilme ugruna döwlet derejesine edilýän aladanyň aýdyn tutdamasydyr. Aýaz babadyr Garpamyk ertekleriň gahramanlary çaýgylar bilen bilelikde arkadaş şegeriniň akan monumentiniň deňinden geçdiler. Mälim ýaly türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahraman arkadamyň asly başlangyçlary esasynda we hormatly prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyň parasatly başlanmagyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne bilim ulgamyny kämilleşdirmäge aýratyn ünserliýär. Alimli, bilimli, innowasion tehnologiýalardan baş çykaryp bilýän kämil hünärmenleri taýýarlamak wezipesine möhüm wezipeleriň bir hökmüne garalýar. Aýaz baba bilen Garpamyň ertekleriň gahramanlary bilen bilelikdäki ýürüşi şatlyk şowkuny çykyşlaryny goşdy. Soňra olar arkadaş şegeriniň görogladynaky döwlet açylyk sirkine bardylar. Bir ýerde sirk artistlarynyň täze ýyl bayramçylygy münasibetli taýýarlan çykyşlar görkezildi. Aýaz baba we Garpamyk ertekleriň gahramanlary bilen bilelikde sirk artistlarynyň çykyşlaryna ul höwes bilen tomaşa etdiler.
çarşamly hereketler bilen tomaşaçylaryň sevgisini gazanan sirk artistlary çykyşlaryny bayramçylyk münasibetli taýýarlanlyklaryny uly buýsanç bilen bellediler. Şeýlede bir ýerde Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň çykyşlary ýaýwananyrly. Atly ýigitläriň we gyýlaryň ahalteke bedewler bilen faýdalaşyk hereketleri, olaryň öýe boşly çykyşlary Aýaz Baba bilen gar pamykda ýatdan çykmajak täsir galardy. Munyň özi ýakymly wakalary özüni jemleýän täsirli portretlara gürli. Aýaz Baba bilen gar pamak ajaýyp çykyşlary görkezän ýigitlere we gyýlara çuňur hoşalyklaryny beýan etdiler. Soňra bularyň ýoly arkadaş eganyň awanna ifadanaky Halkara Açylyk Akademiýasyna düşdi. Bir ýerde täzeliň gahrymanlary aýratyn hormat we şatlyk şowkuny bilen garşylandy. Akademiyada bilim alýan talipler Aýaz Babadyr gar pamyga we ertekleriň gahrymanyny baýramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlaryny görkezdiler. Bir ýerde Aýaz Baba we gar pamyk we ertekleriň gahrymanyny meherle garşylandy. Aýaz Babadyr gar pamyk çaýgylary we ertekleriň gahrymanyny Beýokora Komekdegiň taliplerdir muallimlerle meherle hoşlaşyp ýollaryny dowam etdiler. Ýolagry olar şäheriň köçelerini, arkadaş egarnyň dörejilik merkezleriniň we mektep okuwçylarynyň buňky dawra münasibetli taýýarlan çykyşlaryny tomaşa etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzda çaýgylaryň saglyşyk ösüşi, sagdanlygy we dowra bilim terbiýeli bolmagy bilen baglanyşly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Gahryman arkadamyzyň milli bilim ulgamyna başyny başlayan giň meşgul öwretmelerini arkadaly gahryman serdarymyzyň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa sermek netijesinde çaýgylaryň okuýup barşanyklaryny açyp görkezmekleri, olaryň faýla bolan hünärine ýetmekleri we durly ugurlarda ajaýyp netije görkezip, awra eýler bolmaklary ugruna zerur tagallalar edilýär. Aýaz Babadyr gar pamyk çaýgylary we ertekleriň gahrymanlary bilen birlikde paýtagtymyza geldiler. Olar ilki bilen Aşgabatyň döwlet sirkine bardylar. Täze bu şokçulary bolan Aýaz Babadyr gar pamyk çaýgylaryň we ertekleriň gahrymanlarynyň gatnaşmaklaryna döwlet sirkiniň öňündäki meýdançada oturdulan berent başly täze arsatynyň aşyklarynyň ýakylmagy bir ýerde guralan bayramçylyk çäratynyň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlenirdi. Soňra Aýaz Baba bilen gar pamyk ertekleriň gahrymanlary bilen birlikde bir ýerden şäheriň günorta künjegine tarap ugradylar. Ýurdumyzda döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp mektep okuwçylary halkara derejesine geçirilýän ders olimpiadalaryna we sport ýarışlaryna işen gatnaşyp baýrakly ornlara nasip bolýarlar. Aýaz Baba we gar pamyk ertekleriň gahrymanlary bilen birlikde şäheriň binägäli keşif bilen bir betegi saglyşy emele getiren bir taraplyk binasyna geldiler. Mälim oşýaly halkara parahaçylyk ganaşmak ile Türkmenistanyň hemişelik bir taraplaryň 30 ýyllygy we halkara bir taraplyk güni münasibetli ýaýwanlanýan dawralar durky düýpli döwre batlaşdyrylan we ýanyş ýerleri gownajy awadanlaşdyrylan binanyň ýanyna bagdalgaldy. Munyň özi taryhy häkmeti bolan dawralaryň mukaddes günjekden başlanýanynyň aýdyn beýanyna urly. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalary bilen bir taraplyk hukuk derejesi 3 gedek ikrar edilen Türkmenistan halkary häkmetli başlangyçlary öňe sürýär. Olaryň Milletler Birleşigi tarapyndan ikrar edilmegi we degişli kararnamalaryň kabul edilmegi ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkary giňişligine parahaçlygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi öpçün etmäge gönükdirýär we ähli gün tertibiniň maksatlarynyň ýerine ýetirmegini esasy ugradynýar. Soňra dawratnyjlar bir taraplyk binasynyň muzeýine baryp gördüler. Bir ýerde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýylyna başlanan gymmatlyklar görkezilýär. Maglumatlardan görünýär, Türkmenistan geçen döwrüň içinde ajaýyp üstünlikler gazandy. Şunda ýurdumyzyň halkary giňişligindäki awraýynyň ýygydaly belende galanlygyny bellemek ýakyndy. Soňra muzeýin kinoteatrına Aýaz Baba bilen gar pamyk ýurdumyzyň welaýatlaryna täze arsatynyň aşyklaryny ýakmak münasibetli guralýan çykyşlara tomaşa etdiler. Belin şäheri Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň halkara parahaçylyk we naşmak ýyly diýip eglan eden 2025-nji ýyl Türkmenistanyň durmuşynda taryhy häkmeti bolan şany wakalara ýatdan çykmajak portretlary beslendi. Munyň özi ösüşleriň berentliklerine tarap bedew wady bilen anamly gadam aryan ýurdumyzyň her bir günniň uly zähmet üstünlikleri bilen utgoşýanynyň aýdyn beýanydyr. Dünýäde owadan we ýaşaýyş üçin ählamatlyklary özüni jemleýän şäherleriň hataryna öz orny pugtalanýan ak mermerli Aşgabatyň nurana şaý ýollary we meýdançylary bayramçylyk lybasyna beslendi. Gyş pasynyň ilkinji günleriniň ýakymly howasy daňy teklanyň hoştaplygy bilen goşup insan kalbyna oňyn täsir edýär. Bu ýerleriniň tebii gaýratynlyklary şäheriň günorta künjeginiň binägäli keşif bilen saglaşyp sungat eserine salandaş görnüşler döredýär. Munyň özi tahawatly türkmen toprağynyň her bir pasynyň özüne maksud gözellige döretmäge ukyply doganyň aýdyn tutnamasydyr.
Ayaz babadyr garpamak arça bir şaý ýoly bilen gidip barışlaryny öz boşa tebiýi gözellikleri we şeherin binalarynyň sağlaşygyny synadylar. Munyň özi ýurdumyň we halkymyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan täzir bayramçylygyny garşylanýan pursatlaryň öz boşly ajaýyplygy eýe bolýanyny görkezýär. Şeherin günorta künjegine ýerleşýän uzaklardan serenläp görünýän Älim Meden din jaş merkezi öz boşly binagarlyk çözgüdi bilen Guinness'ň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdilip, Aziýanyň merjen şeher diýilip ikrar edilen paýtagtymyň halkara giňişligindäki awryna pogtalanyrdy. Bu ajaýyp binanyň öňündäki meýdançanyň bedeginde bayramçylyga mahsus görnüşler emele geldi. Bu ýerde täzeçil usullaryň, innovasiýon çözgütleriň faýallaşygyny dörýän görnüşler gaýtalanmajak sunat eserine çalyndaş gözellik döredýär. Täziriň esasy gahrmanlary bolan Ayaz babadyr garpamak bu ýerde mehirli garşylandy. Olar şu ýylky täzir bayramçylarynyň ýurdumyň ähli uğurlary boýunça ýeten derejetini görkezýän dawaralar bilen utgaşýanyny belediler. Täzir bayramçylyk münasibetli ýurdumda gurulýan dawaralar halkyň bagtyarlygyny, awadan durmuşyny beýan edýär. Şonuň üçin hem bu ýylky dawaralar özüniň şatlyk şowkuly bilen ýurdumyň faýdaly ösüşiniň ähli uğurlary boýunça gazanýan üstünliklerini basbyny ýetirýär. Aýratynda täzir arşadynyň aşyklarynyň ýakylmagy münasibetli ýaşaýyk artistlaryň çykyşlary çağlaryň faýdaly ösüşiniň we bagtyar durmuşynyň finasy bolup ýanlanýar. Bu çykyşlarda ötüp gelýän ýaş ýetirleriň çağa kalplarynyň belent obady, mehriban watamyda, gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda alkışnamalar bolup ýanlanýar. Soňra çağlar bir ýerde Ayaz babadan täzir arşadynyň aşyklaryny ýakyp bermegini haýyş etdiler. Ayaz baba çağlaryň haýyşlaryny hökman ýerine ýetirjekdigini aýdyp, özüniň jadary taýajagynyň kömegi bilen baş arşanyň aşyklaryny ýakdy. Şu pursatda Älim Oşar uwuşkun aşyklar ak mermerli paýtatymyň asuda atmagy ýaklanyrdy. Belentden ýanlanýan aýdym daptarlar, joşguny taplar, şany we kamnatybetli guralan dawaranyň derejesini we ähmetini belende götürdi. Ayaz baba we garpamak hemde dawaratlyşan mehmanlar bilelikde bagtyar çağlaryň ýurtupyny ikrar edilen Türkmenistana çağlaryň faýdaly ösüşi baradaky aladanyň döwlet fiýadatynyň möhüm uğurlarynyň birini öwürlenmegi üçin Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyda alkışlardan aýtdylar. Täzir bayramçylygy münasibetli bir ýerde guralan ertekler şekerçeti şadyan çağlaryň aýdym faýdalarynyň we joşguny tatlarynyň täsiri bilen keşifli hasy gözelleşdirdi. Munyň özi ýurdumda şany seneleriň münasip derejede dawarlanýan ony çağlaryň bagtyar durmuşynyň üpşin edilme orna döwlet derejetinde alad edilýän anyň nowataky beýanadyr. Ýurdumyň baş arşaty özüniň Älim Oşar uwuşkunly aşyklary bilen täzir bayramçylygy münasibetli gurulýan dawaralaryň bagdalgasyna urly. Täzir arşatynyň bedek sevişleriniň köp uwuşkunlary bolsa, ýurdumyň awadançylygyny we faýdaly ösüşini Älime äşkar eden görnüşler hökmünde kabul edildi. Ayaz babadyr garpamak dawaratlyşanlar hemde ertekleriň gahrmanlary bilen bilelikde ýurdumyň büsip gelýän ýaş ýetirlerine bagtyar durmuşy peşkeş eden gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyda alkışlardan aýtdylar. Şeýlede olar täzir arşalarynyň aşyklaryny ýakmak dawaralarynyň medeni maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlananyny we medeni şäherleriň guramaçlygy geçirilýäni belediler. Munyň özi hemmeleriň feýip garşylayan täzir bayramçylarynyň dawaralarynyň tutuş ýurdumyda gurşap alanyny we oňa çağlaryň hemde ullaryň işen gatnaşýanyklarynyň aýdym beýanadyr. Şunun bilen baglanykda ýurdumyň ähli künjegine guralan dawaralar ýurdumyň awadançylygyny, halkymyň bagtyarlygyny, Türkmenistana çağlar baradaky aladanyň ulary başlyklary betenýäni Älime äşkar eden wakalara baý boldy. Ösüşleň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyň ykdysady kuwatynyň aýdyň netijesi bolan Arkadagy şäherinde täzir arşadynyň ışıklaryny ýakmak münasibetli guralan dawara uly şatlyk şowguny wetlendi. Azaýyp wakan hormatyny guralýan dawara ähli mumy käýfiýete eýe boldy.
Şäher ilatynyň aýratynna çağılan şaatlyk şowkuny, medeniyet we sunut usatlarynyň bilent ruhy betlenen joşgunly çykyşlary şäher ilatynyň bayramçylyk keşbiniň many mazmun taýdan baýlaşmagy jertlenlerdi. Giňerim bilen ýaýwanlandyrylan çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň başyny başlan beýik maksatlarynyň arkadagyly gahrman serdarymyň parazatly ýol aşylygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde yetilen sepketler, şäher ilatynyň görkany durmuşy, çağalan bagtyarlygy, ýurdumyň awadanslygy öz beýan tapdy. Dawran dowamyny arsaň ýanyna ýygnanan çağalar Aýadbaba bilen garpamygy tüý sürekden çağa bagtyarlyk bilen garşyladylar. Çağalar goşgaýdyp, tans edip, ýürek joşgunlaryny Aýadbaba hemde garpamyk bilen paýlaşdylar. Soňra hem bilen garaşan esazy pursady gelip ýetdi. Aýadbaba zadyl taýagyny uzadyp, arsaň ışıklaryny ýakdy. Şo pursat şatlyk şowgun öňküdenne hassa bilende galyp, daglary tarap ýaňsaldy. Arkadağı şäheriniň arkadağı binatynyň öňündäki meydansada guralan baş arsanyň ışıklary ýakylandan soň Täzeýil bayramçylygynyň dawaralaryna badalga berildi. Döwrümiziň täze akylly şäheriniň baş arsasynyň ışıklary özüniň äli moşur öwüşgünleri bilen halkymyzyň bagtyar durmuşynyň kepili bolup, agşamlaryna hassa ugudan şugula taçyp, himmeleri, aýratynna çağalary özüne maýil etýär. Aýadbabanyň zadyl taýagynyň we sözleriniň täsiri bilen arkadağı şäheriniň baş arsasynyň ışıklarynyň çarýany, nurany şugulasyny taçmagy dag etekleriniň agşam çağynda oň görkany owadanlygy bütün aýdynlyk bilen açyp görkezýär. Şeýle gözellik bolsa, tutuş arkadağı şäheriniň özüniň hem agşamky binagarlyk görkü bilen sağlaşyk goşýar. Täzeýil bayramçylygynyň baş gahrmanlary Aýadbaba bilen garpamyň belent başly arsaň ýanyna çağılar dörejilik toparlarynyň we köp sanly ýaşlaryň atnaşmagyna gurulýan dawaralary goşulmagy bayramçylyk çäretiniň ähmiýetini we derejesini artdyrýar. Şatlyk şowkuny betlenen çykyşlarda bagtyar çağalygy peşkeş eden gahrman arkadagymyda hemde arkadagyly gahrman serdarymyda hoşallyk sözleri tüý sürekden beýan edilýär. Bu bolsa arkadagy şäheriniň baş arsasynyň ýanyna ýaýwanlandyrylan dawaran şowkuny hassa belende götürdi. Ahal welaýatyny Täzeýil arsasynyň ışıklarynyň ýakylyş dawarasy sany ulga markaly Aýadbaba bilen garpamygyň çağırylmagy bilen başlandy. Aýadbaba bilen garpamyk öz sowgatlaryny taýýarlap, beýikli pese dag dereleri söküp gadymy ahal topragyny halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna açylyp ulanylmagy berilen täze döwletli mekan owasyna çağılar bagyndan syýahatlaryna başladylar. Bu ýerde terbiýelenýän körpeler Aýadbaba bilen garpamyga Täzeýil bayramçylygyna taýýarlanan goşgularyny aýdyp berdiler. Aýadbaba çağılara Täzeýil sowgatlaryny gowşuryp, olar bilen hoşlaşyp, bu owanyň döwrabap ýaşaýyş çaýyna ýaşamak bagtyna eýe bolan bagtyar maşgalanyň öýüne mihmançylykda bolurlar. Täzeýili täze öýde garşylaýan welaýatyň ýaşaýjylary döredip berýän ähli şertlerdir mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyda, hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyda alkyşlaryny beýan etdiler. Soňra Aýadbaba bilen garpamyk döwletli mekan owasyna ýollaryny dowam etdiler. Olaryň belent joşguny beslenen ýürüýüşi Akbuğda etrawynyň çägine ýerleşýän Bagabat şpahanasyna eglendi. Merhemlik mekany bolan bu jülgede täze ýylymyzyň hassa sahabatly gelip, ruh başlyklara beslenmegi arzu edildi. Soňra Aýadbaba bilen garpamyk welaýatyň Gökdep etrawynyň çägine ýerleşýän Türkmen aýny önümler karhanasynyň bir gece günüňiň dowamyna 100 tonna çüşü önümlerini öndürmäge niýetlenen önümhanasynyň agdaber işgärleriniň arasyna bolup, olaň Täzeýil bayramyny gutladylar. Aýadbaba bilen garpamyk ahal welaýatyna syýahaty, soňra welaýatyň bäherden etrawynyň çägine şu ýyl hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyzyň hut özüniň şah adamynyň düşmegi bilen açylyp işe girdilen keramika önümleri öndürýän karhanasyna dowam etdi. Watanymyzyň ykdysady kuwatyny pultolandyrmagy münasip goşunt goşýan bu karhananyň işçilerini Täzeýil bayram bilen gutlap Aýadbaba bilen garpamyk bu ýerden ugradylar. Olar Kak etrawynyň gowşut geňeşliginiň çägine täze açylan bagtly zamany döwrabap owasyna ýaşaýan bagtyar maşgalanyň muqaddas ojagyna mihmançylykda bolurlar. Bu bagtyar maşgala ähli ýaşaýyş durmuş zerurlyklary bilen üpçün edilen şeýle öýlerde ýaşamagy, gurmagy, döretmägi we din jalmagy döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra Täzeýiliň süýji arzuwlaryny ýyly günümizde bolluk bilen paýlaýan Aýadbaba bilen garpamyk
Ağatlı paytunna çağalar bolsa bedelen avtobuslarda Ahal vilayatynyň Akbuda etrawynyň Änew şäheriniň ýollaryna gedelenjetdiler. Täze ýylyň şatlygyny diýarymyza alyp gelen Aýaz baba we Garpamyk hemde çağalar gadymy Ahal ýaýlasynyň türkmeniň Aguý binasyna tarap gadam goýdular. Bu ýerde olara vilayatyň ýaşaýjylar hem goşully, ýürek joşdurjy, batly adamlarda guralan ýürüş, oňa gatnaşýan watandaşlarymyň kalbyna ruh welentlik duýgularyny oýurdy. Bu ýürüşe ýetip gelen täze ýylyň sahawaty hemde ular owaşlyklara besenjekdigine bolan süýji arzuwlar bilen berk bagly boldy. Vilayatyň baş arçasyna täze ýylyň mehmany bolan Aýaz babanyň jadyly taýagynyň hereketi bilen bayramçylyk arçasynyň ışygynyň ýakylmagy bagtyýar çağalan kalplaryny joşa getirdi. Soňra bagtyýar çağalar şowkuny aýdym sazlary ýerine getirdiler. Ýaş nesillere şatlyk paýlan bu dabarada sunugy dussatlarynyň hemde körpeleriň ýerine getiren aýdym sazlarynyň hem tanslarynyň insan kalbyny heýjana getirji hoş owazlar alystara ýaňsarly. Tamamlanyp barýan halkara parahatçylyk we ananyşmak şygary bilen atlandyrylan 2025-nji ýylymyň taryhy ähmiýetli şanly wakalarynyň şöhratly taryhymyza altyn harplar bilen ýazyljakdygy dogrusyna aýdyldy. Ulu joşkun bilen ýüreklerde süýji arzuwlar qanatlanıp yetip gelýän täze 2026-njy ýylyň rızgal berekede beslenmegi arzu edildi. 2026-njy ýyl hormatly prezidentimizin saýasyna şöhratly watanymyza şeýle hem bagtyýar il günümizde uly üstünlikler şatlyk getirsin. Halkyny gün köpi çoýgan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzy güllödi we sürmekde halkymyzy bagtyýar durmuşda ýaşatmakda şeýle hem dünýä ähmiýetli tutumly işlerine ruwaşlyklan ýaran bolmagyny arzu edýär. Gojaman Hazar deňziniň mawy tolkunlarynyň aşyp Balkan welaýatynyň çägirnäki gözel dag tebigatyny synap gelen Aýaz baba bilen Garpamyk nurany ertelerimiziň eýleri bolan körpeler bilen welaýatyň çägirnäki kaşaň we täsin binalara gedelenjetdiler. Täze ulanmaga berilen desgarlardyr önümçülük binalary bilen tanışdylar. Hormatly prezidentimiziň tagalasy bilen welaýatyň Türkmenbaşy etrawynyň çägirnäki kuwatlygy ýylla 1.155.000 tonna karbamid öndürgen toplumyň gurulşygynyň Türkmenbaşy, Garabogoz, Gazagystan Serhede avtomobil ýolunyň Türkmenbaşy Garabogoz böleginiň düýbüni tutmak, şeýle hem Garabogoz köl aýlygynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsiniň açylyş dabaralary şanly ýylymyň buýsançlyk wakalarynyň üstüne getirdi. Aýaz babadyr Garpamyň bu ýerlere gedelenji ýatda galyjy täsirlere eýe boldy. Täze ýyl dabarasynyň hormatly mehmanlary bolan Aýaz baba bilen Garpamyk awada millet ýahatçylyk zowlugyna sagallyş we dynjalyş merkezlerini synadylar. Ýakynda ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyna bagşlanyp awada siýahatçylyk zowlugyny häzirki zaman jemgyýetine zenanyň orny durnukly ösüş maksadlaryna ýetmek ugruna halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahatyň we oň bilen ugrdaşlykda serginiň guramaçylykla geçirilmegi gözel abadany äleme ýaýdy. Aýdym sazlara beslenen dabaralarda Aýaz baba bilen Garpamyk kalplar buýsançdan dolu körpeleri öz ýurdumyzda öndürilýän dürli süýjülüklerden taýýarlanylyp, obodan gaplary gaplanan täze ýyl sowgatlaryny gowşurdylar. Soňra Türkmenbaşy şäherindäki halkara howa mendilinden uçur bilen vilayet merkezi Balkanawaz şäherine täze gurulan halkara howa mendiline gelen arzyly mehmanlar Nevit we Gazyň baý gurulary jemlenen uzynada baýlyklar känine tarap ýola düşdiler. Mälim bolşýary Balkan vilayeti Nevit Gazy tebigy ojoklara baý sebitdir. Baýlyk gözleýjiler hemişelik betaraplamyzyň şany 30 ýyllyk bayramçylygynyň dabarala bellenilýän günlerini bu ýerde bir wada 3 tane Nevit Gazy goýular ulanşa berdiler. Täze ýylyň arzyly mehmanlary uzynada baýlyklar känine bolup burowlaýjylaryň armasyny getirdiler. Soňra olar Esenguly we Gyzylarabat etraplaryna täze ulanylmaga berilen agyz suwuny arasalaýjy desganyň işleri bilen tanışdylar. Hormatly prezidentimiziň tagalasy netijesinde täze desgalary we önümçülük kuwatlyklaryna ýygdarly eýe bolýan Balkan welaýat agyz suwy önümçülük birleşiginiň zähmet toporlary şu günler halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyny ýokary sünniklere beslemek üçin hassa gaýratly zähmet çekýärler. Aýaz baba Garpamyň Sevit merkezindäki Balkan welaýat kitapxanasyna aýlanyp, gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň jowhar zekinlerinden dören kitaplar okap görmekleri hem çuňur many mazmuny eýe boldy. Täze ýyl başarçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasy Balkan welaýat merkezine geçirilen köpçülikleriň toý ýürüýüşi bilen başlanyp,
ol buýsonçly çäreleň üstüne ýetirdi. Toý ýürüýüşiniň dowamyny asuda awadan döwrümde peşgeş beren, okumagy we döwrewap bilim almagy geň mümkinçilikleri döreden hormatly prezidentimizde hem de gahrman arkadagymyda aýdylan alkyş sözler hassa belentden ýanglandy. Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde oturdulan Balkan vilayatynyň täze baş arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawarasy şatlyk şowkuny aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Türkmen müçünamatynyň ýyllarynyň eýleri bolan dürli haýwanlaryň keşplerini janlandyran medeniýet, sunugat işgärleri, köp sanly körpeler, uzak-uzak ýollary geçip gelen Aýaz Babadyr garpamagy ýagşydan ýagşy arzu niýetler bilen karşyladylar. Soňra Aýaz Baba bilen garpamak körpeleriň haýyşy bilen vilayatyň baş täze arçatynyň ışıklaryny buýsonç bilen ýakdylar. Dürli öwüş günlerde şugla taçýan ışıklar bolsa, täze arçatynyň bedegini öňküden hem has artdyryp, bu ajaýyp künjegi bayramçylyk meskenini öwürdi. Çağılar tans toporlary vilayatyň baş arçatynyň daşyny Aýaz Babadyr garpamak bilen el tutuşup döwre gurap aýlandylar. Özleriniň ýürek arzularyny, buýsonçlaryny joşguny tanslarda, dawızly goşgulardyr ýakymly aýdym sazlarda uly buýsonç bilen beýan etdiler. Täze arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawaralary Balkan vilayatynyň ähli etraplardyr şäherlerine hem ýokary ruh belentligiň, uly şatlyk buýsonjyň milli liderimiz gahrman arkadagymyza hem de hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hormat sarpanyň aýdyň beýanyny urildi. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyny hormatly prezidentimiziň başçylygyny, ýurdumyzyň ähli künjeklerini gowy nurjy netijeler gadananly. Oňa da Şoğda welaýatynyň misalyny da göz ýetirmek bolýar. Şol ösüşleri uzak-uzak ýollar söküp gelen Aýaz Babadyr garpamyk hem hut öz gözleri bilen görüp gowandylar. Gyşyň häzirki günlerini Türkmen sehrasynyň gözellikleri diýseň owadan görünýär. Ýol ugruna Türkmen halk döredijliginiň erteki gahrmanlary bolan jappaklar bilen çopon goşunyň üstünden baran Aýaz Babadyr garpamyk öz şatlyklaryny olar bilen paýlaşdylar. Muň özi iň täsirli pursatlaryň birini öwrüldi. Olara gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabyna beýan edilýän çöl ösümliklerinden taýýarlanylan çaý hödür edildi. Aýaz Babadyr garpamyk aýdym sasun gotunyň ustady we halipasy hasaplanylýan aşyk aýdyň piriň mekanyna bardylar. Bu ýerde dutarçy bagşylaň joşguny çykyşlary belentden ýanglandy. Aýaz Baba hem de garpamyk ýollar aşyp Türkmen halkynyň taryhynyň belli bir döwürlerini şaýatlyk edýän gadymy könürgönje geldiler. Beýik Ýüpek ýolunyň geçen ugruna ýerleşýän bu gadymy şäher medeni we arhitektura ýadygarlykları bilen Aýaz Babadyr garpamygyň göwünlerini götürdi. Soňra olar könürgönje trabyna täze gurulyp ulanylmagy berilen beýtaraplyk şäherçesiniň medeniýet öýüne geldiler. Bu ýerde Aýaz Baba bilen garpamygy bagtyýar çağılar uly ruh belentlik bilen karşyladylar. Soňra Aýaz Babadyr garpamyk şäherçeden täze jaý almak bagtyna eýe bolan Agdyber maşgalada mehmançylykda boldular. Agdyber maşgala bir supranyň başyna jem bolup Aýaz Baba bilen garpamygy uly ruh belentlik bilen karşyladylar. Maşgalanyň körpeji çağılaryna Aýaz Baba täze sowgadyny gowşurdy. Aýaz Babadyr garpamyk bu ýerdäki umum bilim berýän orta mektepde gurulan täze şatlyklaryny goşurdylar. Olar mektepde okuwçylaryň bayramçylyk münasibetli taýýarlan şatlyk şowkuny besenen çykyşlaryny synadylar. Soňra Aýaz Babadyr garpamyk şäherçäniň çağılar bakça bagyny körpeler bilen gurulýan dawarlara gatnaşdylar. Olar bu ýerde körpelere täze sowgatlaryny hem paýladylar. Daşoğdu welaýatynyň atçylyk sport toplumunda Aýaz Babadyr garpamyk körpeler bilen milletiň baky guwanjyny we buýsonjyny öwürlen ahal teke bedewlerini synadylar. Soňra olar körpeler bilen belelikde ýürüýte ulaglarda şabadyň boyunnaky şäheriň gözel binalaryny synap hem de olary guwanmak bilen gezelenjetdiler. Aýaz Babadyr garpamyň Daşow şäherindäki taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine gezelenji boldy. Bu ýerde olar ýokary ruh belentlik bilen karşylanyldy. Aýaz Babadyr garpamyň vilayat kitapxanasyna baryp görmekleri täsirli pursatlaryň biri boldy. Olar bu ýerde ýokary ruh belentlik bilen karşylanyldy. Çağılar bilen bilelikde kitapxana aýlanyp gören Aýaz Babadyr garpamyk bu ýerde gurulan sahnalaşdyrylan çykyşlara da tomoş etdiler. Kitapxananyň observatoriýasyna we beýleki bölümleri aýlanyp gördüler. Daşow şäherine ýaşaýyş jaý we desgalar toplumynyň çağılar bagyna we umum bilim berýän mektebe hem bardylar. Daşow şäherindäki vilayat saglygy dikeldeş okuw terbiýeçilik toplumyna geçirilen bayramçylyk çäreler hem ýatda galyjy pursatlary deseni. Bu ýerde körpelere bayramçylyk sowgatlary gowşuruldy. Şeýle şatlykly pursatlardan ruhlanan Aýaz Baba bilen garpamyk vilayatyň merkezi bolan Daşow şäherindäki Seyran dinjalyş merkezine geldiler. Bu gözel binada olar körpeler şatlyk şowkun bilen garşy aldylar. Bu pursatlaryň ählisi körpelere täze şatlygyny paýlady. Soňra Aýaz Babadyr garpamyk hem de bagtyýar çağılar bayramçylyk ýürüýüşi bilen Daşow şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde gurulan çar tarap
tapa gözellük paýlap duran welaýatyň täze ýyl baş arçatynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olar uly şatlyk şowkun bilen garşylanýar. Joşgunly pursatlar baş arçanyň töweregindäki ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym saatlar tanslar bilen utuşup gitdi. Aýaz baba bilen garpamaň welaýatyň baş arçatynyň daşyndan türkmen halk erteklerine keşplere giren gahrmanlar bilen aýlanmagy dawaranyň şatlygyny has belentlere götürdi. Aýaz babadyr garpamyk körpeleriň şatlyklaryny goşulandyryp welaýatyň täze ýyl arçatynyň ışıklaryny ýakdylar. Baş arçanyň ýanyna dawarada ýerine ýetirilen aýdym saatlarda uly şatlygy beslenip gelgen täze ýylymyz şeýle ruh bilen eşretli durmuşy peşkeş beren gahrman arkadamyzyň beýik işleri, hormatly prezidentimizin täze ötüşleri nazarlayan başlangyçlary, garaşdy watanymyz türkmen gözellikleri, medeniýet usunugy işgärleriniň ýerine ýetirjilik usatlyklary bilen wasp edildi. Welaýatyň ähli kunjoklarına täze ýyl arçalarynyň ışıklaryny ýakmak dawaralary guruldy. Olara gatnaşanlar ýurdumyzyň nurany geljege tarap ynamly alyp barýan hormatly prezidentimize, arkadagly gahrman serdarymyza hem-de türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza alkyş aýtdylar. Gojaman köýtün nagdan ýol üçin Aýaz babadyr garpamygy tabyrtyllyk bilen garaşýan şadiýan dostlary uly joşkun bilen garşy aldylar. Täze ýyl ardy olaryň ýüreklerini besleýän şadiýan dostlar keramatly Gaýnar baba köýüniň ýanyna jemlenip agdybirlik bilen ýola düşmegi makul bildiler. Täze ýyl boşlukçylar ilki bilen welaýatyň döwletli trabyny halkara parakatçylyk we ynanşmak ýylyna gurulyp dönmäge berilen lagym arasylaj diskasyna bardylar. Nusgaw edebiýatymyzyň görnükli wekili, watançy şahyr Seyit Nazar Seýdiňiň ýadygärligine guralan gedilinç Aýratyn many mazmuny eýe boldy. Gunnogor welaýatyň çerje etrabynyň hoja ýyly geňeşliginiň Bekkar gowasyna açylyp ulanmagy berilen 400 orluk döwrewap mektebe guralan gedilinjem ýatdy gaçylygy bilen tapawutlanyp şatlyk şagalan wetsenni. Bu ýerde dördülen amatlyklar mektep okuwçylarynyň döwrewap bilim almagyna, hemme tarapdan kämil giň dünýä garaýşly, sagdyn we ruhy bilen ýaşlar bolup ýetişmeklerine uly mümkinçilikler açýar. Körpejiklerimiziň berkarar watanymyzy, ýurdumyzyň şanly ötüşlerini, täze ýyly, täze rowançlyklar wasp edýän goşgulary, köňüllere ganat baglap, ruhy joşkun paýlady. Ajaýyp pursatlardan soň täze ýyl bu şykşylar tamamlanyp barýan ýylymyzda gurulyp ulanmagy berilen şäherje etrabynyň Talhanbazar geňeşliginde ýerleşýän suwuň batyşyny göterýän bekede we agy suw geçirisinde barp gördüler. Soňra täze ýylyň ardaly mehmanlary Lewap Polat atçylyk sport toplumyna geldiler. Gelecekde 2026-njy ýylymyz bilen Aýratyn wurtalaşyk emele getirýän bu portotlar bayramçylyk seýilini many mazmun taýdan baýlaşdyrdy. Bu şatlykly günni Aýaz babadyr garpamyk şadiýan dostlar bilen Türkmenawa şäherindäki 4-nji sport mektebine geldiler. Tamamlanyp barýan ýylda Lewaply turgunlar we tälimçiler ýurdumyzyň sport ulgamyny ösdürmekde munasip goşunatlaryny goşdylar. Ardaly mehmanlarynyň Lewap welaýatynyň taryhy ülkän öwrünç muzeýine, welaýat kitapxanasyna, Lewabyň döwlet saly drama teatryna barp görmegi täsirli pursatlar özüni jemläp ýatdan çykmajak duýgulary oýardy. Täze ýyl bu şykşylary Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjylarynyň öýlerine de mehmançylykda bolup ýetip gelýän täze 2026-njy ýyl bilen bagtyar raýatlarymyza gutdylar. Aýaz babadyr garpamyk öz dostlary bilen sewdan okutlaryna bolup, bagtyar halkymyzyň toý saçaklaryny doldurjak azyk bolçulugy bilen ýakyndan tanış boldular. Soňra täze ýyl şatlygyny paýlaýjylar beýtaraplyk seýilýäkini gedilinjetdiler. Soňra Aýaz babanyň paýtuny welaýat merkezi Türkmenawa şäheriniň gözel ýerlerine guralan gedilinçler bilen ýürüýüşini dowam etdi. Toy şatlygyny paýlaýjylar dürli uşgunly jäjekler hem-de oýnawaçlar bilen bedelen täze ýyl arçalaryna tyn etdiler. Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde Aýaz baba bayramçylyk çäherlerine atnaşylary täze ýyl gutdawlaryny ýetirdi. Hem-de welaýatyň baş arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawratyna atnaşdy. Ajadyly taýajyk bilen täze ýyl arçatynyň ışıklary ýakyldy. Munyň özi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň başyna başlan şanly özgörtmelerini üstünlükli dowam edýän hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyzyň parasatly başçylygyna toýlaşýan diýarymyza egsilmet bereket, rızkyl döwlet getirjek. Bagtyar zamanamyzyň ýene de bir täze ýylynyň şanyna gurulýan bayramçylyk dawarlaryny özgörüşli badalygy boldy. Belent kenglerde ýanglanan şirin owaly aýdymlarda täze özgörüşler alyp geljek täze 2026-njy ýylymyz gün saýyn gülleýän gulaşýan berkarar watanymyz
Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň we Arkadagyl Gahryman Ferdarmyň rowaji işleri uly joşkun bilen wasp edildi. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urnyň ýene bir ajaýyp ýylyny täze 2026-njy ýyly uly joşkun bilen ýokary ruh bilen dikde garşy aljak Bagtyar Lewaplar Gahryman Arkadamyda we hormatly prezidentimize alkyş aýtdylar. Halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylyny Aýaz babanyň we Garpamyň şeýlede ertekiniň gahrmanlarynyň şekilleriniň eşiklerini geýen çağılan Mary welaýatyna syýahaty Tagtabadar etrabynyň täsin tebigaty bilen tanşlykdan başlandy. Mehmanlar Serkedabad şäherine gurulan kuwwatly suw arasalaýjy desganyň ilaty arasy suw agyz suw bilen üpçün etmekdäki mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Gedelenjiň dowamyny Aýaz babanyň hemde Garpamyň welaýatyň Tagtabadar etrabynyň çägindäki geň sehrada zähmet çekýän çopon maşgalasynyň mehmany bolurlar. Ýaşy arzu umytlara beslenip, ülkemize ýetip gelýän täze ýylyň iň arzuly mehmanlary uzak-uzak menzilleri aşyp, Bayramali etrabynyň çägine ýerleşýän Gadim Merw taryhy medeni döwlet gorahanasyna hem barıp gördüler. Soňra olar Gadim Merwiň taryh hemde arhitektura ýadygarlykları bilen tanışlyklaryny dowam etdirip, Sultan Sanjar hemde Ulugyz gala ýadygarlyklaryna geldiler. Soňra uzak ýollar aşyp gelen Aýaz Babadyr Garpamyk dünýä ölümlerine laýyk derejede gurulan Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň täze gurulan okuw binasyny aýlanyp gördüler. Bu ýerde gurulan täze kuwwat monumentini höwes bilen synnadylar. Olar soňra Mary şäherindäki ene mähre merkezine bolup, täze doglan Bagtyar Körpejany ýüzüne syýlap, täze ýyl sowgadyny gowşurdylar. Aýaz Babadyr Garpamyk welaýatda täze gurulup ulanylmaga berilen welaýat inçe kesel hassahanasyna hem gedelenişde boldular. Olar soňra ýollaryny dowam edip, welaýatyň Sakarçäge etrabynyň Akýap geňeşliginiň çägini gurulan täze çağlar bagyna barıp gördüler. Bu ýerde çağlaryň wagtynyň netijeli hem gyzykly geçmegi, terbiýe almak üçin döredilen şertler bilen tanışdylar. Soňra Mary şäherine elektron enjamlary bilen enjamlaşdyrylan awtoturgunlyşyk meýdançasyna bardylar. Soňra Aýaz Babadyr Garpamyk 2025-nji ýylda ene mähre diýen hormatly adyna eýe bolan maşgalanyň hormatly prezidentimiziň adyndan Oğuzhan etrabynyň döwletli zaman şäherçetinden berilen ýaşaýyş jaýyna bardylar. Aýaz Baba hem Garpamyk täze ýyl gedelençleriniň çäginde welaýatyň durly kunjoklarynda ýaşaýan dogonluk halklaryň wekilleriniň maşgaly ojaklarynyň hem hormatly mehmanlary bolup, olaryň däp desturlary, edim gylymlary, ýaşaýyş durmuşlary bilen hem ýakyndan tanyş boldular. Aýaz Babanyň we Garpamyň Mary welaýatynyň saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumuna baryp, täze ýyl sowgatlaryny gowşurmaklary diýsen täsirli boldy. Aýaz Babanyň we Garpamyň paýtuna minip, hormatly prezidentimiziň ak pata bermegini açylyp ulanmaga berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mary bölegine gedelenç etmekleri hasam täsirli boldy. Ýoluň bütün dowamyny şatlyga beslen Aýaz Baba hemde Garpamyk bilen bilelikde gedelenç etýän çağlar Mary welaýatynyň merkezine geldiler. Soňra şäheriň görkany köçeleriniň ugry boýunça hereket etdiler. Täsirli duýgulardan göwünleri garkynan Aýaz Baba bilen Garpamyk soňra ak paýtuny uzak menziller aşyp, welaýatyň gözel kunjogunda ýerleşen Türkmeniň Agy binasynyň öňündäki başarçanyň ýanyna geldiler. Bu ýerde täze ýylyň arzuly mehmanlary bolan Aýaz Baba hemde Garpamyk Bagtyar çağlar ýokary ruh belentlik we şatlyk şowkuny bilen garşylanyldy. Aýaz Baba bilen Garpamyň welaýaty görk berip duran başarçanyň ışıklaryny ýakyp bermegi bayramçylyk dawarasynyň iň bir ýatda galyjy we şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Täze ýyl arşasynyň ışıklarynyň ýakylmagy bilen welaýatda täze ýyl bayramçylygynyň dawaralaryna badalga berildi. Sunugaty höwesek çağlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hormatly prezidentimiziň ýurdumyda gülledip ösdürmekde alyp barýan belent maksatly işlerini tamamlanyp barýan halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna ýurdumyzda gazanylan ösüşleri şeýle hem golaýlap gelýän täze ýyly we erkany watanymyzy hemde çağlyk dünýäsini wasp edýän aýdymlar uly höwes bilen ýerine ýetirdiler. Bayramçylyk dawrasyna gatnaşanlar ýurdumyda bagtly çağlygyň ýurduny öwren hemde diýarymyza ösüşleň batly adamlary bilen öň alyp barýan türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.